Ahal vilayetinin Akboğdu itiramının şäherine bir gece gündüzüň dowamyna 15 000 kub metr lağım suwuny arasalaýjy täze döwrabap desganyň açylyş dawarasy ýokary ruhanytlyga besenli. Desganyň açylyş dawarasyna sunugy suwatlarynyň birin teňlerde ýerine ýetiren joşguny aýdym suallaryna we tansaryna tamamlanyp barýan tekim paýhas ummany magtum boly praýa şaharyna atlanyrlan ýylymyzda taryhy şan berip dünýä ýüzünde dawarlanan beýik işleriň şöhratly watanymyzyň gülläp etişleriniň türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdanymyň adamlaryň awadan durmuşynyň beýikligine ýaýwanlanan tahawatly işleriniň pek zähmetiň dost onyň hemde tebigat gözelliginiň şeýle-de diýarymyzda köňüllerde ganatly arzulary oýaryp yetip gelýän Täze bayramynyň wasfy öz çeper beýany tapyp, aýdymçylaryň mahmal owady bilen ýürekleri ornady. Faktör toparlarynyň çeper kesipleriniň üstünden ýerine ýetiren çykyşlary hasa täsir boldy. Dawarada çykyş edenler bu desganyň hormat prezidentimiziň edi diýarymyzy güllede ötürmek boýunça uzak geljegi nazarlayan aýdyň maksatly beýigi işlerini üstünlikli durmuşa ýanynyň aýdyň misaly bolýanyny goňş bilen belediler. Pekim paýhas ummany magtum bolup praýa şaharyna atlanyrlan ýylymyzyň ýurdumyzyň hemde halkymyzyň ykbalyny gülleden beýik işler bilen jemlenýäniňi ul buýsanyş bilen bellediler. Ahal vilayeti häkimliginiň düýpli gurulşyk müdirliginiň buýurmasy esasyna täze desganyň gurulşyk işlerini Mukaddes Toprak Hususy Kärhanasynyň ezber elli gurulşykçylary ýerine ýetirdi. Bu desganyň gurulşygyna has sapatlanan dähmeşeken gurulşykçylary hormat prezidentimiň adyndan sowgatlaryň goşulmagy dawaranyň has ýatdy gazy pursatlaryna guruldy. Soňra açylyş dawrasyna gatnaşan adamlar desganyň guruluş aýratynlyklaryny tanışdylar. Täze döwrabap desganyň umumy tutýan meýdany 4,5 hektar ýere barabar bolup, onda Ýewropa ýurtlarynyň getirilip ornaşdyrylan iň kämil enjamlar arkaly bir gije gündüzüň dowamyna 15 000 kub metr lağım suwuny arassalamagy niýetlenen. Ýagyş hemde beýleki ýygynynyň suwlary arassalap ekindarlanşygyna ulanylan suw meşgurlygyny artdyrmakda bu desganyň ähmetiniň ören uly dogyny bellemek gerek. Döwrabap desgada lağım suwlar ilki bilen Girs binasyna goýberler. Şol ýerde suwuň düzümi arassalanýar. Soňra suw arassalaýjy binasyna geçýär. Ol ýerde kämil we kuwwatly agregatlar suwy ýagdan we gumlardan arassalanýar. Ondan soňra suw howalandyrma howzyna barýar. Howalandyrma howzyna bakteriýalar janlandyrylyp, olaryň kömegi bilen suwlar arassalanýar. Ol ýerde arassalanan suwy durulatma howzyna barýar. Bu howza tegelik aýlanýan köpür esasyna suwuň düzümindäki palçyklar düýbüne çökerilýär. Ondan soňra arassalanan suwlar ýürüte bina geçirilýär. Bu binada bir näçe suw arassalaýjy enjamlar bolup, olaryň her ýerine kwarts çäge durup, suw şonuň içinden geçýär we arassalanýar. Arassalanan suw klorly howza geçýär. Şeýlelikde klor bilen baýlaşdyrylan suw ekin dolanşygyna goýberilýär. Bu desganyň ýene-de bir aýratyndagy suwuň düýbüne çökerilen palçyk goýulatma howzundan palçygy guratma binasyna geçirilýär. Ol ýerde bolsa palçyklar guradalyp daşyna çykarylýar we ekin dolanşygyna dökün görnüşinde ulanylýar. Dünýä almanyň iň öňde barjy täze gazananyň esasyna öndürilen kämil enjamlar ornaşdyrylan barlyhanada desgadaky amala aşyrýan işleriň ähletini kompýuter arkaly gözlemçilik etmäge doly mümkinçilik bar. Mehriban ata-watanymyzyň ýer ýüzündäki şan şöhratyny hasa belinde göterip, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini gowlandyryp, ýurdumyzyň ekologiýa awadançylygyna uly goşun goşýan şular ýaly ajaýyp döwrabap desgalary gorduryp berýän üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdanymyza vilayetin bagtyar ýaşaýjylary alkys we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.